Sizi kutlayan hormatly vatandaşlar. Öňdiňe owadan studiýada oturup yalanjykdan ahlak, din, iman, enata, umumy durmuş hakda owadan goşgular ýazyp adamlaryň duýgulary bilen oýnap, ullukan kaşan binalarda, toýda, konsertde pul setjen Begmurat Amangulyýew, Kerim Haliýew ýaly beýik yalançylar göz ýaş döken bolup okayan goşgularyna amal etmäne başladylar. Hemme videolaryny görüp gelýän hakyky hal ýagdaý açlyk magazynyň öňündäki oçurlar, waya önümler, dollaryň bahasy, adaýlyk, pensiýa, pasobiýa, invalidni hakda ýekece söz ýok. Diňe o näkär, bu näkär diýip adamlara akyl berýärdiler. Birem arkadagy öwüp arşa getirýärler. Indi yetimlere kömek edýäs diýip reklam edýärler. Olam ansaba oýanyp bize niýe sagrap, hemişe ýalan sözlemene boyun osman, halka gözmän, ýüregi agran üçin däl. Onuň sebäbi ýokardan buyruk gelen üçin. Vatandaşlarymyz mertlik bilen öz ýagdaýlary barada hakykatlar aýdyp, bularyň Türkmenistan arkadagly cennet mekan, hemmedat bolçuluk ýaly wagtlaryny ýalana çykarýarlar. Ýogsa bularda insap ýok. Arkadagy öwüp, gorap, yaranjanlyk edip, pul medal alyp baýap gelip ýörler. Halk ýuwaş-ýuwaşdan ayağa galýar bolýar. Süýjüjük suwja gaş berip, köşüşdirip, hakykaty gytaklaýyn boyun almaly bolýar. Yetimlere kömek eden bolýarlar. Ýurtda diňe yetimler däl, milyonlarça ýurtdaşynda, milyonlarça ýurduň içinde dolu maskallar aç ýaşaýar. Talip dostumyz müňlerçesine maddi kömek etdi. Näçe gysyp gizläp saklasaňam barabir halkyň derdini diňläp kömek etjek adam tapylyp halkyň içinde gün-günden has köp meşgurluk gazanýanyny görüp, gorkup, talipden kömek sorayan adamlary jinayat eden ýaly gorkudup, azar berip, özleri kömek edentirän bolup, video goýmana başladylar. Han göreli, uda oýdarmyka. Şu neçeli pok işlediňizmi kömek etjek bolsaňyz? Reklam etmän, bankda dollaryň erkin alış çalşygyna ruhsat berin. Şonda hiç kimseniň sadakaňyza zar bolmaz. Halk kanuny haklaryny alar. Besediňinde dollary özüňiz ulanyp halka manat bermäni. Sag bolun.